Parahatçılığın yaş raparlarının Hindice namaste. Nem üçün Hindice salamlaşdyk? Sebäbi bizim bugünkü temamyzym Hindistanyň taryhy bilen aýrylmagy bagly. Bugün bizim agoýymyzym Hindistany mahsus derejede bedelipdir. Söýgül şahyrymyz Gara Seyitliýew. Hindistan, Hindistan, men saňa mihman, ýüregiň giň seniň iyiliň mehribany beýan edýär. Han bir hindi sadynam goýberýäs. Ine tüýs jüpüne düşdi. Hindistanyň ruhuny qywap söhbetli şekillerini size ýetirýär. Gelin ilki bilen bähdeşiň ýeňjileriniň ýürek duýsançlaryny dinläýin. Mehribanylyşlar bilen häzirki söhbetleşme bähdeşiň ýeňjisi Aşgabat şäheriniň 86-njy ýöretim orta mekdebiniň 11-nji sinf okuwçysy Aýmurat Gakaýew. Mehribany tomoşaçylar bilen häzirki söhbetleşme Akyl paýgat bähdeşiňiň bu gedek sanyň ýeňjisi Akyl welaýatynyň Sarat Etramynyň 18-nji orta mekdebiniň 17-nji sinf okuwçysy Elis Sugandyr diýer. Aýmurat biz seni ýeňşiň bilen gutlaýas. Mehribany tomoşaçylar eger ýadyňyzda bolsa biz söhbetli şekillerimiziň geçen gedekki sanyny Aýmurat bilen söhbetleşip boldyk. Aýmurat o gedek öz mehribany dostuny can koýarlyk etmäge gelipdi. Ine bunun bähdeşiň ýeňjisi bolmak Aýmurada nesip etdi. Edir ilki bilen seni ýeňşiň bilen tüýsürekden gutlaýas. Biraz çekilişikli boldy şeýleden bähdeşik. Şondan ýanky gyz bilen bähleşýärdiň şeýleden ýene bir ilki bähleşiň ýeňjisi belli bolupdy. Ýene bir gyzam galypdy. Sen bilen telehana golaýlamakdy. Şonu gyz bähleşiň sowalyna anyk jogap berip bilmedi okuwçy. Senin içinden bir zatlar pışırdaýadyň. Men ýokardan seredip durdum. Näme diýdiň? Bilýän ýerimden üstünlik dileýär. Menim muallimim Gunça Gurbanowanyň aýdan sözleri Aýmurat sen ýaşa kämilleşmek üçin barýan inşallah ýeňjem bolarsyň. Men sana anan ýani şo sözlerime ululuk önem berdi. Ne hildi olar başdan geçirdiň? Bu duýgular başdan geçirdim esasen dilde beýan etmek Mümkin. mümkin. Başgalanda elbetde kakan, ejem başgala agzalary. Hemesem can köýür etýär, hemesem ýürekden gollady meni. Yüzüňi tuttum, tas ağlarsın öýtdim. Şo derejede tolgunurjy boldy. Tolgunurjy. Ya özüň saklajak bolup ýüzüň ýapdyň mene? Her öýde bir saklanyň. Duýgularyny görkezmejek bolup. Köp sag bolsunlar. Saňa şu bähdeşikde ýeňji bolmagy bir täsir eden insan barmy durmuşynda? Ýa-da belki sözi bilen, belki maslahaty bilen. Muallimim şu ýarşy gatnaşmagy mesapy sol teregerde taýarlananda bile taýarlanyp kömek. Taryh dersindenmi? Ady familiýa saýsam belki muallimiň häzir tomoşa etýändir begener. Sarat Etramynda birinji orta mekdebinde muallim Meýlis Akbarazov. Bayramhanyň diplomatiýa gününe tagalasyny aýtsaň, täze Hindistan hakynda gurrun açylany, öňülen hem şahyr, hem diplomat, hem serkerde Bayramhan aklymyza janany. Bayramhan Türkmen sol beýik magollarym imperiýasyny esaslandyrmakda esaslandyrma ulusy bitiren Zahrettin Baýram hyzmatynda bolup, ondan soň onun oğlu Humayun'u terbiýetçisi bolupdyr. Şo döwürlerde ol Hindistana öz adagyny goýupdyr. Ol hanlar han derejesinde Humayun bilen Tahmasp şanyň arasynda berilen karar netijesinde han derejesi berilýär. Bayramhan bilşimiz ýalyk döwlet ýoldaşy bolup, şol wagtda hem şygyret dörejiligini hem ulun sörtdir. Käharatlar gaýykda ýüzüp goşgy ýazmany ören halapdyr. Kärçeşmelerde berilen maglumatlara görä. Bayramhan Türkmeniň ýetde bolmaly 3 tane häsiýeti haýdylar. Birinçisi gepleşikden bilkepli alman ýanda. Gepleşikden hem gariplara doýjasy etmege besledetdi bilen hakimlerin ýanda özüň gowap barmagy başarmak. Alymdan ýanda aýtjak bilip aýtdylar. Senin bugün o pikirlerini aýtmagy, bu bilip aýtmagy başardyň. Onuň Hindistanyň parahatçylykly ýaşamagyna we o awadan durmuşda ýaşamagyna elen ul eden işler köpdür. Diplomat hökmüne de uly paý bardyr döwletde. Kyn boldum bähdeşiň sowaller seň üçin? Sowaller esasy howa kynlanan ýerler boldy. Üçinji sowal. Haýsatyrlary bilen akyllar şahyrymyzyň Hindistandan bagly. Baz sowal görsemäsli goşgysyna şeýle berdi. Ýokarda Hindistan, arkada Türkistan, öwlalar, Rumistan görsen. Hakurunda gurwandyr, janyň döwletim malym, bugün ýolar gurwandyr Hindistanda hyýal. Berekella, Hindiýanyň alçysy çyksa şikary. Hindiýanyň alçysy çyksa şikary, özü Awstraliýa pilsesini aldy. Berekella. Ol bu goşgysyny özüň Hindistana barýanyny aýtdy. Seňim Hindistana göresiň gelýärmi? Barmy arzuwymdy hyýalynda? Esasen niretini? Esasen deri şäkerini göresiň gelýär. Näme üçin? Ýa deri şäkeri ören köp Hindistanyň padşahylaryň paýtaxt şäherleri bolupdyr. O ýerde bir näçe
Deli vilayetinde 7'den uğra şekerli var ekan bu yer tarih ýadarlary ören köpdür. Täsme halam göresmeler elbetde ol agra şekerine ýerleşýär. Onuň göresmeler elbetde. Bähtäşiň gyzykly pursady seň üçin, bähtäşiň dowamyna. Bähtäşiň dowamında taýdan şu İngilizler şu ýaýy tabii. Şu bähtäşige taýarlananda edir Hindistana gidip gelen ýaly bolansyň diýip umyt edýär. Elbetde. Dinläýär biz bu ýa ýaş saparyň, menen geçdik Hindistana saparyň. Hindistana geçen saparyň hakynda görünýärsiň. Okan edebiyatlarım kellanedi, rivayetler, hekaýa, canlı, özüm Hindistany ýalyk duýdum okaýanlaryň. Hususan beýle edebiyatlaryň içindäki wakalar, gyzykly wakalar, syýasy dartgynlyklar, otamalon şöýleşler barada, söwda atnaşyklar barada, kampaniýadan gelip Hindistan eýlemi barada. Olar barada hem bir näçe çeper filmlerim hem gördüm. Meselem Ahmet Durranyň 1760-ýylynjy ýylda Maharashtra Marat Peshwar bilen bolan sowuşy çeper filmde suratlanyrly. Şu çeper film gördüm. Demek Hindistan diňe bir Hindistan ýylyny romantik gördüňi bilýärdi. Emma taryhyna aralaşsaň, hem çuňur taryhy syýasy wakalar we diýinin başga dünýä düşüpdiň şeýle dämi? Dogry diýär. Häl bähtäşik ýeňji bolanyňyzdan soň, beýle ýeňji bilen elleşip salamlaşdyňyz, näme diýdiňiz bir-birige? Ýadyndan çykdym ýa näme boluşyňyz degençiňden ýa. Berekella diýdik soň. Birbirine gutluq sözlerini aýtdyk elbetde. Bähtäşiň çekilesden bu arada onu ilk men tutdurdy. Enen o elimde Sonra ben tutdum ve şunlara niyet elimde. Oňuň dosta çykardym. Başga näme zatlar bilen gyzyklanýan okuwdan daşgary? Men sport bilen gyzyklanýan. Şeýlemi? Haýsy görnüş bilen? Sportun futbol görnüş, hem de stolun oynarken tenis görnüş bilen. Öyle eski gyzyklanýan. O bähtäşikleri gatnaşyp gördüňmi şowrda? Hawa. Stolun oynarken tenis oýunçy Ahal vilayetde birinji orna eýledim. Şeýlemi? Haçan näçinji ýylda? 2020-nji ýylda. Töwelemi? Biz sen ýeňşim bilen gutlaýarsan, ulysynlyklar arzu edýär. Hawa. Inni küsödne oýty bolsa, Pehimdarlar Geňeşiniňki. Mehriban ýerleşler, biziň häzirki söhbetleşmek Pehimdarlar Geňeşiniň agdaty Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginiň bölüm müdiriniň ornatary Bayramýalla Çareýew. Bayramýallaga şu wagt biziň bähtäşigimizde emin agdalyk etdiňiz Pehimdarlar Geňeşiniň agdaty bolmagy. Öň biziň bähtäşigimizde teleýaýlymda tomaşa edýärdiňizmi? Elbette öňem bir tapgarda gatnaşdym. Emin agda boldy. Belet. Öňem emin agda boldum. Teleýaýlymda tomaşa etmek bilen bähtäşige emin agdalyk etmek arasynda tapawutpan. Teleýaýlymda tomaşa edende de barbyr emin ýaly tomaşa etýär-de adamlar. Tele tomaşaçylarym adyr emin. Inni bu ýerde gelip emin agdalyk etmek nähil duýgy? Tapawut bar. Tomaşaçy ekranyň arasynda tomaşa etmek bir başga, bärde bol. Bir başga. Öýlerini alyp barşy Bedem şoň içine girip diýär-de, edil şolar bilen deň derejede şol proses şu ýagda ýaşaýar-da. Şoň üçin hem gyzykly hem çekelislikli men üçin näşeýle diýärler. Demek öňüm bir sapar emin agda bolan bolsaňyz, ikinjige degem çakylygyňyz kabul eden bolsaňyz, demek bähtäşiňiz göňüňize ýaraýandyr diýip pikir edýär. Bähtäşiňiz göňüňde ýaraýar bolar bir. Deňize mende müňlerçe tomaşaçyň göňüne ýaraýar. Sebäbi bähtäşe gatnaşan ýurdumyzyň çar köjünden gelen ýaşlamy bar, zehin ýaşlamy bar. Şolaň zehinleriň gonça aljak bolup açyp duran zehinleriň purpudak açylmagyna, ýaýramagyna diýerler. Gat ul täsir etýär. Bu bähtäşik. Biziň geljekki ýaş diplomatlar, geljekki ilçilerim diýip biler, diýip nihiwetine bar bolsunlar. Ýuwaş-ýuwaşlar bar. Niredetin bir ulur mendil tök gelip diýende ene ataty dogonlar, garnaşlary, olaram şulara jan koýarlyk etýärler-de. Diňe bir tamaşaçylar däller. Ine şuň özüniň bir ähmiýeti bar diýjek bolýan. Gatnaşmagynyň özüniň diýende, leki ýaş okuwçylar halynda gelip görýän paýtagtymyza gelip şunlara ýokary okuw jaýlarynyň çäginde gelip professorlaryň, mugallimleriň, haliplaryň arasynda bolup gatnaşmagynyň özi ýa-da ýar toku diýip hataýat bolýar diýdim. Siziň hem şahyranyň ýüregiňiz we dörejeligi ýakyn insan. Egerde baha galdyrmaly bolsa, biziň bähtäşigimizde näçe baha galdyrardyňyz we näme üçin? Egerde 10-lyk galdyrylmaly bolsa 10-lyk galdyrardy. Şeýlemi? Özüňiz ýaş wagtyňyzda bähtäşiklere gatnaşyp görüpdiňizmi? Elbetde. Ýeňji bolandan. Elbetde. 60-nji wagtym. Şo wagtdan men Aydın Taň gurnagyna, tamam beýleki dörejelik gurnaklaryna gatnaşyp başladym. Hatda men 3-nji sınıfda Haç Ismail iki atanyň bir oğul diýen
mektebimizin edebiyat kurmak ýolbaşdy. Şu ikatan bir ogullyk Hacı İsmail'in eterini taknalaşdyrdy mektebimizde. Men şonda ente 3-nji sınıf wagtym şonda 500 tane okuwçyň öňüne çykyp keşip döredinde. Men ilkinji keşifim şol 3-nji sınıfdan başlanýar. Aýtjak bolan bilen şu datlary emirliklerinde moğollar bilen ýa gurnak ýolbaşçylar bilen dörejilige gelmemede şolaryň beren ak yol diýdimi, anamy diýdimi, şolan iterget diýdimi, şondan da dörejiligine şondan başlap gaýtdy. Elbetde asma üçin moğollaryň täsiri gat ulyda. Şeýler gurama üçin moğollar we kalby tutun bilen berilen okuwna ýa-ki döredijiligi, moğolimçiligine, pedagog hünärine berilen hakyky moğolimler bar. Ana şol moğolim bilen täsirlerim şuňalyk diýen dihin okuwçylar gelýärler. Şuňalyk dihin okuwçylar öňe çykýarlar. Bu bärde iň esas belirlejek bolan madym mektep moğolimlarynyň, mektep pedagoglarynyň ul paýynyň bardan bellädim gelýär. Bayram gelläge şuňky bätleşiginde Hindistanyň temasyna başlanan hemem elbetde Xan Bayram Xan Türkmeniň bu ýerde ulakan paý we şo sowalaň arasynda şeýle sowalaň bolmak hemem bayram geldi aganyň bu şo adynyň kybap gelip bu bätleşige gatnaşmagy bir hir aýratynam ewşgünçaýdy. Ya Bayram Xan Türkmen hakynda tedaçylaryna Hindistan hakynda tedaçylaryna göni aklymda Bayram Xan gelýär. Şoň üçin sizde de alyp barýan işiňizde uly sünükler ardy diýetdiň tähimdarlar geňeşimizde emin agda bolanyňyz üçin aýratyn minnetdarlyk bilýär. İşiňiz rowaj bolsun, janyňyz sag bolsun. Ýene de sizi emin agda hökmünde tähimdarlar geňeşimizde göretimiz gelýärine maýdasym gelýär. Çağırtaňar geler. Sag bolun. Sag bolun, köp minnettar. Mehribanlar, tähotda şekillenmeden şuňky täni geçirip götürýär. Ýene de ýelimde duşýançak. Alvida.